Türkmen häkimetleri koronavirus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmelerini gowşadyp başlan bolsa da raýatlaryň maska rejimini berjä edişine gödökçülükleri barha güýçlendirýär. Aşgabatyň köçelerinde maska giymeýän adamlara jerime salynýar. Kanun goraýjy edaralaryň wekilleri şäheriň käbir orta mekteplerine reýtleri geçirip maskasy ýa-da maskany talabalaýyk giymedik okuwçylara pul jerimesini salýarlar. Şuňa meňdeş reýtler ýurduň ahal welaýatynyň käbir etraplarynda hem geçirilýär. Häkimetler daşar döwletler üçin ýurtda karantinin gowşadylýanyny elan edýär. Ýöne olar karantini gowşatsalar da raýatlara gödökçüligi barha güýçlendirýärler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlary gorkasyna ýaşaýar. Olary jerime salynýar. Olar polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Diýip paýtagtly bir ýaşaýjy aýtdy. Aşgabatly okuwçylaryň we molimlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, geçen penşenbe güni kanun goraýjy edaralaryň wekilleri orta mekteplere duýdansyz reýt geçirdiler. Sınıf otogunda maska giymeyen ya da maskasını doğru giymeyen okuwçyları anyklamak maksady bilen geçirilen bu reýtlerde ören köp okuwça pul jerimesini saldylar. Dip 15-nji orta mektebiň bir bilim işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä sınıfta maska giymek baradaky düzgünü bolan okuwçylaryň her birine 20 manat möçöründe pul jerimesi ýazyldy. Enatalar bu jerimeni bank arkaly tölemeli boldular. Olar bank hyzmatlary üçin hem goşmaça 1 manat törediler. Bu jerime enatalara jemi 25 manada düşdi. Dip Aşgabatly ene anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda habarçymyz Aşgabatda koronavirus bilen keselleýänleriň köpelýänligi barada maglumatyň ýokdugyny hem habar berdi. Bir döwür COVID-19 bilen keselleýän näsaglardan dolan Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda hem näsaglaryň aglabasy içege infeksiýasy, hepatit we meningit ýaly keseller bilen näsaglan syrkawlardan ibaret diýip bir saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz maska düzgün bozup köpçülük yerlerde maska giymeyen raýatlary anyklamak boýunça reýtleriň ahal welaýatynyň käbir etraplarynda hususan da kakada hem geçirilýändigini habar berýär. Bu reýtler köpçülükleýin geçirilýär. Maska düzgünini bozanlara jerime salynýar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 2-nji maýda gurrun berdi. Türkmen häkimetläriniň maska düzgünine gözegçiligi güýçlendirmegi ýurtda koronavirus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmeleriniň gowşadylyp başlanmagynyň ýa gabat geldi. 26 aprelde Libap welaýatyna habarçymyz Sewitde badarlaryň açylyp başlanandygyny habar berdi. Munyň netijesinde Türkmenabatdaky iň uly 2 badar, 4-nji we 5-nji badarlar gaýtadan açyldy. Türkmenistanda teatrlaryň we konsert zallarynyň, dukanlaryň we sowda merkezleriniň, restoranlaryň we kafelaryň açylýandygy barada 25-nji aprelde hökümetçi Orient we Türkmen portal neşirleri hem habar berdiler. Neşirler bu düzgünleriň 1-nji maýdan güýje girýändigini aýdyp, köp adamly yerlerde maska rejiminiň saklanyp galýandygyny bellediler. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronavirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmen häkimetleri 2020-nji ýylyň iýulynda ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Häzirki wagtda Türkmenistanda badarlaryň, sowda merkezleriniň we güýmenje yerleriniň ençemesi gaýtadan açylan bolsa da içerki awtobus, otly we uçar gatnawlary henizde karantindan öňki iş tertibinde işlemeýär. Şeýle-de Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri adaty halkara ýolagçy uçar gatnawlaryny häzire çenli dikeltmedik. Sewitdäki ýeketäk ýurt we dünýädäki sanlyca döwletiň biri bolmagynda galýar.